Bagşy aýdar, Köp pikir bar bu başda. Wah bagşym bas. Belki ejiz gelindirin bu işde. Ökünersiň artym irde ýa giçde. Senden-ä ökünýän. Wagtyny bilmedim gurban jemalym. Sag bagşym sag. Sag. Ýagam. Kimiz gara. Edil Myrat molla bilen ýagşy diýilişi ýaly. Seň bilenem Arçy bilen ýagşy ýatlanar şol. Ynan aýo. Şonda ýatlanar. Ynan agam. Ynan şu bagşy hökmünde ýatlanmasaňam. Bolýa bir zatda ýatlansak bolýa. Jany sag bolsun. Ýerde bolanyň dilde bol diýýär. Ömrüň uzak bolsun. Seň ene ataň gowy adamlar. Sag bol. Şoň üçin halkam seni gowy görýär. Ene ataň alkyşyny alan oglan sen. He, uý hany, buşluk ber. Ha, ýör. Bir, iki, üç, dört, bäş, alty, am, ýedi, am. Ha? Boldy daýsana indi. Dört aý boldy daş satyn alyp ketip ýöreňize. Ha şuly, boldy daýyň gaýrat satgytdy duran zatlar şu dört aý boldy şeýdip ýöreňize. Bolay jigim jan. Günüňem düzüpsiň indi birinji gün, üçünji gün, bäşinji gün. Hey jigim jan oňuşybersene ho. Bolýa, haýsyny aljak bolsaň aýt, biz aşak düş bahasyny oňuşaýly. Tırnaşora berjek pulum bar. Oňa berem men bäri atdan mamatly-da. Saglygam gerek inim. Sagam saňa saglyk gerekdir, bize-de iş gerek, başlykam bize käýäp dur şu wagt. Näme diýýär? Alýan bolsaň alsyn diýýär agamjan, dört aý walla. Jigim satyn aljak, ýöne onça pul ýok mende. Ýagdaý näme agamjan, sen alýaň, barýaň, ýükleýäň, boldy biz 36 aý garaşýas biz. Goýsana 36 aý garaşandan barmy? Her gün bir sagat bärde garaşyp oturandan 36 aý öýüňe äkit, biz garaşýas size. Satyn al diýýän. E dawno aýtmaly şu zatlara men 4 aý biderek gatnap ýörüpdirin. Ýörün aşak gideli. Adamlar, trmažorny zal öz öýüňizde gurmak isleseňiz Akgaýada 36 aý kreditde berlip durandyr. Saglygyňyzy berkitmäge, nagtyňyzy aýamaga gowy mümkinçilik. Akgaýa, biz siziň bähbidiňize. Agam. Salowmalik, näme etjek bolýaň ýaşuly? Şu bahany kesjek. Näme üçin? Ey bir otag jaý salyp otyryn, baham çykanok. Şuny keseýin. Sen nirde gezip ýörüň bilýäňmi? Hawa, Akgaýada. Akgaýa öň bir girip gördüňmi içine? Ýok, birinji sapar gelýän. Onda Akgaýada baha kesilenok, Akgaýada baha döwülýär ýaşuly. Bar giriň. Arkaýyn näme alasyňyz gelse alyň. Bir otag däl, dört otag jaý salyň, iki gat salyň. Hemme zadyňam kredit 36 aýa. Alada etmäň o zatlary. Siziň aladaňyzy etdik biz. Bar-a bir otaglyk pulum bar, men pulumy näme edeýin? O puluňa jaý toý et. Bäri ak gaýa. Siziň bähbidiňize. Nesip etsin. Gir arkaýyn. Indiki sapar baha hakda pikir etme-de. Sag bol inim, ömrüň bolsun. Ömürjigiň bolsun seň. Ak gaýa. Hiliň, bahaň gowusy, harydyň köp ýeri. Rabotaýyn. Sakalymyz ýok bolsa meňzeşem o ikimiz a. Goşa, sen maňa göwünlik berme jigim, beýdip göwünlik berme. Sen ýa krasawçik oglan bol, men seň ýaşyňda kamym bolmasyn jigim. Ýagşy agaň hiç haçan sypat bilen. Krasawçik a, mundan başga näme gerek o. Filtriň gowy duranda. Ýok, filtr Oglan ýöne. Siz oglan ýöne 30 ýyldan 40 ýyldan görersiňiz 60 ýaşa. Rabotaýym. A indi hakyky syntky şuda. Jimjon janyň gadyryny nä bilýäňä gowja zatlar çykýa men bärik gelmeli bolýan ä sen äne owarmyny bolýaň. Alyp barar halypa. Janyň gadyryny nä bilýäň. Ýagşy şo production hemme zat original bolmalylar. Gowy. Sag bol halypa. Nemani karzina atyşdyryp maşyn atyp. Ýör almaý şolary. Al al. Halypa umuman müňden birini şu gördüň ha. Näme diýýäň? Şo näçe göterim taýýar boldy? E, bärde remont gidip otyr ha. Ine täze ýer halypa müňden birini indiki geçiriljek ýer şu. Hmm, näme diýjek halypa? Oo, aý indi şu wada gowy diýýärler, tur nimeler görüň da bolýan, gowy edersiň sen meni. Allah ýol. Eliňi bur. Gör neme etdiňmi? Düşürdüňmi taýlaryny, turbalaryny rugsatlaryny? Aý, ýa, Nädip gowy diýeýin men ondan? Ýa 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 gülýän nesip Ýok, bolsa. oglan, nesip Ýok, ýa bolsa. gepleşik diýen gepleşik bar diýen. Gepleşige söz ýok, gepleşige nesip bolsa ony bara men baha berenim bolmaýar, halk baha berer. Allah ýol bersin. Essalawwaleýkim armanda. Ene noýabryň 16-sy Allah ýol berse indi 1-nji ýanwara çenli iş režimi 3 smen irdenden başlaýan öýlän toýa çenli bir toýdanam toý sowlynça bir komanda bilen i toýdan soňam Ertir daň atýança-da şou düşürýärler. Şolar bilen nesip bolsa ýagşy şou productionda işler edilmeli. Alla ýol berse şu täze ýyla gowy-gowy şowlar zatlar ýetmeli Alla ýol berse. Müňden biri jemlenmeli täze ýyl güni. Gara täzelikler. Allah ýol berse kän. Ýagşy şo production şu wagt hemme taraplaýyn gowy. Şu ýyl işe başladyk. Ertiriň haýyrly bolsun. Rabotaýyn. Indi Ýagşy şo productionyň studiýa açylan gününden bäri açylmaly diýip teklip beren adam hemme edip ýören şu oglan-a. Men diňe mahabatyny edýän narod. Hemem çykdaşyny edýän. Indi men diýýän, şuňa özüň çykda özüň gürle diýýän, müňden birinem şol şul işleýär. Hemme zadyny şul edýär. Şul oglan öz işinde ine şu Balşoýjan nähili ökde bolsa, bulam toý sistemada şon ýaly ştuk diýilýän oglanlaryň biri şi. Karoçe şu oglanymyzda ýagşy şu stuk diýen ýalylar o. Şonuň üçin bratişka özüň çykda özüň gürläp edip durýan işleriňi özüňe aýdyp duruň. Düşündirýärmi? Uje indi beýik studiýa hakda aýdyp zatda has menden uly zada garaşýarlar. Gün şowa. Men hepdäniň Näme diýip? Hepdäniň bar. 7 günüň 4 güni 4 güni guwanç bilen, 3 güni Ýagşy bilen bolup başlady. Hem patsvet geýinýär. Hawa, ýa toýda-da. Sebäbi näme üçin bilýäňmi? Bular trend reňkleri geýýärler da. Menem patsvet, menem trend geýinýän. Är ýanyna ýetse näme bolar sen diýýär? Ärdek bolar sen. Ön ýöredik Aşgabada. Şu sowuldy. Toý ýeti dowolnyr diýýär. Jaň aýdanoklar. Работаем. Aşgabada. Ýok, brat, ýok, ynanjak dost, çyn açyp düýn daratdym. Hudaý kessin. Näme diýmek diýdim bilýäňmi? Şol gezip ýör aýak üstünde. Ha. Suwa düşmäne. Ýok. Suwa düşüp saçy daratman bilýän şol ýa bolýar. Bilýän suwa düşýän saçy darak. Ýok. Men ýatyp dursam şuň ýaly bilýäňmi? Şeýlemi? Ýatyp dursam bozular. Ýöredik Aşgabada. Ýörite parikler bar şonuň ýaly. Bäri başga stil edýär, ha? Hawa. Bärde ýene kuhnýa bar, ha? Hawa, indi bärsine. Bärde uje başga stil, ha? Muň stili başgarak. Hawa, hawa. Indi bärsiniň tehnikalaryny boş goýduk. Aňyrsy Siemens, bärsi Bosch. Hemme zady Bosch, ha? Hemme zady Bosch. Kofe apparatyny sen. Hany kofe apparady nirde? Aňyrçyk. Hany? Ana iň aňyrky. Şu kofe apparatmy? Ýokarda. Ýok. Ana ana. Ýok, bu da Delonji kofe apparady mı? Hä, bärde goýup dur ya. Skriti. Skrit da gözüň aňydy ýöne bet eken. Skrit kofe apparat diýilýär. Beh. Aşagyndaky näme? Bir ýeri Mikrovolnowka. Şeýle ýakynda näme çykýandyr da, şeýle maglumatlar çykýandyr. Ha, wow. Beh, bu da bet eken. Ýakdan ana maglumat çykyp. Sepmez ara bulaw. Adamçylykdyr o. Ya kofe haladı. Nädip öçürýär garaý? Myhman otag. Myhman otagy. Görýän muň wapşe nemesi başga. Hawa. Oho. Rahatlyk barmy? Aý söz ýok. Rahat kafede oturan ýaly. Ana. Top görmeli bärde. Ine. Ýa. Geldiň. E şu zatlar haýyr barmy? Menä şu zat bara. Peýda barmy? Bar. Ha? Bar. Bir hili rahatlyk berýär. Kakamyň körpe jigileri ýadyma düşýärler. Ýeňsäňden silkeleýär-de, sen düzeljekkämi o zat diýip. Şuny şeýle silkelä. Munam sen maslahat berdiň, ha Ýakup? Ýok. Munça çykdajy edeňsoň, köşeşmeseň ha. Bolanok diýip. Gyzjagazlaryň otagy. Gyzjagazlaryň otagy, ha? Ha. Tüweleme. Agamyzyň bäş gyzy bar-da. Bäş gyzy bar. Bäş gyzy bar. Aý, tüweleme, aý onda nälerim ot edende-de bildirmez bul adama. Iň baý adam öýüne gelip dursa biz, hä? Iň baýlaň biri-de. Bäş gyzy bar-da. Tüweleme, bäş gyzy bar. Allajan bize-de Hudaý ýetirsin, jan Allam. Ýaşlar uzak bolsun, bagty maňlaýlar bolsun. Anly bagtlar açyk bolsun. Hersine bir, bir, iki, üç, dört, bäş. Bäh, tüweleme. Bir, iki, üç, dört, bäş, alty. Mugallymyňkydyr-da, ha? Ha? Hawa. Bäh. Bana seret. Seret, dana ýakyşyna seret. Gyzlaňky-da akkurat. Hawa. Bäh. Bir gün-ä şeýle zat edip urar, ha? Hawa. Gyzjagaz ýetişip, bagty goýup, durmuş gurup. Enşalla. Allah ýol bersin. Hawa. Nesip bolsa. Hä, bu stillerem edipsiňiz, ha? Hawa. Täze stil. Ine täze stiller. Ha, bärde oturylýan eken-dä. Hawa. Görýäňmi? Saňa diýen komnatym şu. Hawa. Ine men diýen komnatym-da döredijilik adam hökmünde. Ýaňky arkaýyn döretmäge. Reňkem diýýäniň ana şo goýy. Hawa. Ssenariý ýazmak üçin. Bu-da ýykyjy oglunyňky, ha? Hawa. Hä. Indi basym öýlenmeli ýaňmy? Basym öýlenmeli, hawa. Telewizory näme gyz talyp getirer-de, dogry dämi? Hawa. Nesip etsin, bagty maňlaýy bolsun. Hawa, amin. Oglan şu wagt bärde. Oglan okap ýör. Okap ýör. Hawa. Hä, bu otagam garaşyp dur. Bu otagam garaşyp dur. Gelinler nesip Ýaş bolsa. juwanlara. Ýaş juwanlaryň otagy bolýar-da, hä? Ýörite özleriniň sanuzyllary bar. Beh, beş şumka gapam goýlupdyr, ha? Hawa. Ökmen eşidilmez ýaly. Aý, arasynda öýke-kine bolup bilýär-de. Hawa, gygyr. Gygyr. Dawa. Ussat oglanlar, Jakob dizaýny maslahat berýäs. Işleň ugruna bolsun. Hawa. Rabotaýyn.